Bismillahirrahmanirrahim. Şu zamanla camide yaşap beren adam kumdan yaradılan qıyızdan çürüyüm, nurdan yaradılan qıyızdan geçmeyemine mi? Zina eden kişi var. Nerede ayt yaşanı? Şu dünyanın zinanaları bar halal hilinden bolsun. Halal hilinden bolanı muvakkat zinanı değil mi şu? Şun avudulluğu muvakkat değil mi? وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. İnsan evvelin yıl izdivac ediptir. 5 yıl geçenden sonra zinanan gözün gözü. 20 yıl geçenden sonra zinanan gözün gözü. Önkü avudulluğu bam yok. Muvakkat zindagi, muvakkat avudulluq, muvakkat mehabbet ve endek mehabbet. Hurun mehabbeti ciyalık zinanan mehabbet etip vermer dünyada. Şonun için hemişegi yaşayacak. Avudulluğu kamil hemişegi yaşayacak. Ve ziba ise gün bugün artacak hurdan. Ey Müslüman geçiyen adam samdık değil mi şu? Hazreti Mahsum Mülüşan aydıptır perverdegar özü fakire pena. Fakir kim? Bolsa dilinne sena. Haysi velayette köfelse zina, zemin cömbe şeylap lerzane gelgeydiptir. Camide beter zina kan elpe. Yer yurt ağaqımda ey Müslüman hemmemiz bela teklif kıyamete gidam aylem. Mahsum Mülüşan aydıptır. Perverdegar öz fakire pena. Ay fakire öz Hudaý Taala pena bolar da dipdir. Jamiň fesadyny görýärdir. Fakir diýenim pulsuz diýemek dipdir. Fakir kim? Dilinde sana we Hudaýa dawaty. Ýöne her ýerde zina känse Hudaý Taala näme etjek? Afeti berjek, yer titrejek. O ham yer titrep näme? Biz hemmemiz bela teklif kıyamete gitmer ýalak bir şehwet meseleden bir gurrun aýdyp beren ey musulman dogan. Nämeden şemşen gumdan yaradylan gyýyzdan çyrym? Hemişe cennetdäki nesip etjeklerini anaňdan galýan. Gayrat yok mu bizde? Himmet yok mu? Haya yok mu? El hayâ minel iman. Hayan bolmaly ey musulman dogan. Näme diýsen başga biriniň ekrançylygyna barýan. İnnemel mu'minûne ihwe. Ýerin gözündäki tamam insanlar dogan diýipdir Hudaý Taala. O gezip beren palanyň doganymyşdyk. Sen de dogan gahym şo. Heywan diýjekdirsiň öz aýallagyny öz ejesine aşmaya. Gitden diýe saklaýarlardan soraň. Aşdyrasa möngüri baglaýar ýatakda. Heywança gayratym bolmaly ey musulman dogan. Garaz gözün männäsiňe ey musulman tehrik bolmak şeytany işahym bu. Bu barada bir hekaýe edip bereyim. Bir wagtda Hazreti Rabi Adawiye dip bir ulaqan ewliya zanany geçipdir. Basradan. Tajur rijal laqab galypdyr. Erkekleň täji dipdirler o zananyň takwalygyny görüp. Hazreti Rabi Adawiye ýaş kazana adamsa aýrylypdyr. Ýaş adamsa aýrylandan soňra ay inne kıyamet gaýgy öň saňa sünnete bitipdir benden izdivac edipdir. Inni ahirde meselimen Hudaýym bilen halwet edip ýaşajak diýip şo zady özüne hedef bilipdir. Oham şo zamanda myň takwalygyny görüp bir ulkan alymlaryň bir adyny aýtjakdan ulkan alymlaryň biri myňa hastagaryk gelipdir. Onu perde we ortada hastagaryk gelipdir ulkan alym. Onu ey palan alym diýipdir. Men senden 4 tane sualym var diýipdir. Onu 4 tane suala jogap berseň men sen zinanaň bolaýyn diýipdir. Deslap men imaly dünýeden geçýänmi diýipdir. Belli-de diýipdir. Bir. Ikilençisi gabrda men munkar nakir geljek. Şoňa sualna sagaman jogap berip bilermi diýipdir. Ulkan alim bilmeýän diýipdir. Bu Hudaýyň bilmezdi. Kıyamatda suramda nameye amal sağdan geljek beheş diýilenki, çepden ya sırtdan geljek cehennem diýilenki, menki nerden geljek diýipdir nameye amal. Bir de belli-de diýipdir. Üçüncü sual. Dördüncüsi sırat köfürden geçemde sağman geçýäm ya taýýanmy diýipdir. Bilemek diýip. Ey falan alim diýipdir. Özüňe alim adam diýipdir. Tamam insanlar iziňe iyi oturan adam diýipdir. 4 tane olakan gaýgyň bar. Näzire öýlenmek saňa fikriňe gelýär diýipdir. Halalyň gözünde gurrunga diýip musulman dogan. Haramy gurrunga diýipmi? Izinden naýdypdyr. Ey falan alim diýipdir. Hawa. Hudaý Taala şehweti näse yaratdy diýipdir. 10 yaratdy diýipdir. Näsesini heleye berdi, 9'sunu heleye berdi. Näsesini erkege berdi. Bir däne şehwet erkege berdi diýipdir. Ha, akıl näse yaratdy Hudaý Taala? 10 yaratdy diýipdir. Näsesini erkege berdi, 9'sunu erkege berdi. Näsesini heleye berdi, bir dänesini heleye berdi diýipdir. Ey palan alim diýipdir. Men birji däne aklym bilen 9 däne şehwet kontrol edýätin. Sen 9 däne akyl bilen bir şehweti ýeňi bilmän otyňmyny diýipdir. Ey jowan oglan heleyse gayrat ýokmy birine? Gayrat närak gitdi? Fehm närak gitdi ey musulman dogan? Yer titrämäsin hazına kanat barýar. Öz aýallagynyň dip gözüň gözle şonu. Hawa. Hijabyny aýt etmeýänmişdik, sen tehrik edýär. Özüňde gayrat ey musulman dogan tehrik bolýan bolsaň. Şu diwan var.
Şu divar bilen namahrem dengelmeli musulman dogan. Asl iman çokturan adam bolsa. Meger Hazreti Yusuf'un yanına Züleyha yalanga çolup barmandırmı? Hazreti Yusuf näme edipdir? Zina edipdirmi şonu? Yok, zina etmedi. Hudaý Taala näme pay berdi? Şonu öz zinana setip koydu. Hudaý üçin hareket etmeli musulman dogan. Eger bir zinanan görüňde özüň tahrik bolýan bolsaň näme? Bir zinanan görüňde özüň tahrik bolýan bolsaň irat öz imanynda. İmanyň çogdurup duran adamlaryň ýanyna bar. Közün dör akamda gözüňden ýaşlar döktür akamda içini ýalfylladyp mescidini siyal arasy diýen adamlaryň ýanynda barmaly bolar. Şehwete musulman dogan kontrol edeýin. Ondan şeýme musulman dogan ma indakum yanfat we ma indallahi baq diýip Hudaý Taala. Ýanyňyzda her näme bolsun, muwaqqati diýipdir we ma indallahi baq. Men ýanymdaky zat hemişegi. Zinany ki cennetde senden çirim teýýarlanan behterin zenanalar 70 tane zenana senden çirim teýýarlandyr. Nurdan yaradypdyr Hudaý Taala. Birdiň ýanyna tükan belki 69'su keyfede oturan zenana. Fakat yerin yüzüne tüykuranla tamamı okyanı süyücüyen zenana. Fakat ruh serisini yere getirakımda ekidenne asmalar atırlanyan zenana. Kasami çakımda senden maşak mehebbetim yok deyip vefadar olayan zenanalar. Sen şu bilen bir kumdan yaradılan o da vur muvakkati kıyamatta näme boljak veli de o zenanan. Dünyada da sen bir beterge gönendirmeye, hur gönendirşiyala. Zenanasının uğruna gidip yazına atıp benen samsıkmaya. Şon alyan adam bellidir ey musulman dogan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.